Oşo turatında söýdüň gyýtgaşy musulman dogan. Men ýaş ahym bolup başgaky ahym bollara netihat bermekden bir geçkillendim. Emma onda da ýene de ahyrda şondan ahym Mahri Galinjiň Aýdan gurrungy men şeýle ýene öwrläpde okyp berýin. Şo zamanda 40 ýyldan awal şu Mawlud Halin rabat berpen adamlar bilen tutulşyp, aýdyşyp, ýadyşyp şu formalaryn şu zamanda gyýyk barmyşdyk. Bir wagtda diýerdi, ama Allah onuň ihlaf öğretýän. Bu ihlaf şu zamanda barmyşdyk. Ýa-da şu kitap, şu ihlafyň hakyna ýerlenýär. Şu zamanda da Mawlud Halin tertine kitap berilipdir. Şu zamanda aýdyşypdyrlar, diýipdirler. Şonda da şu Hudaýyň benneti ol bir Mawlud okuyan adamlara ki şol Mawlud Hany jeletýän şeraýatyny raýat etmeýärler. Şolar ýüdenip aýdypdyr fe ida wujida hadi şurut fela inkar li ahadin. Ha şu Mawlud Hany öňe şeraýaty bar. Şu şeraýatyna göre bolsa hiç kimde töd ýok, hiç kimin dili ýetirmer. Emma sizin bu bolup alyp barýan tutuňyz şu toratynda marahim halaf-ı şeriat günah bolup turanda atla bilen o gapdan sogaby üşüripde mundan sogap han taba bolmaklyk. Ustad muhterem Nadar ahym Mahri Galinjiň aýdypdyr ki eleyse hada hurujan minel insaf, aýaş insafdan çykmak dämişdir. Alam taqafu min Allah, aýat Allahdan gorkmaýarsyňyz. Wal hada illa bi'ud din bid dunya, aýaş dini dünýä tatmak dämi agyr keplerler. Alam taqafu an tadkhulu fi wa'id qawlihi ta'ala, aýat gorkmaýarsyňyz ki Hudaý Taala وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِ ثَمَنًا قَلِيلًا diyen ayetinin matahidine siz girmekten korkmayan. Hudaý Taala näme diýdi? Meniň dinimi, meniň şeriatym dünýä tatmaň. Siz korkmaýarsyňyz ey Mawlud okuyan ulamalar diýär. Siz ýa-da Mawlud Hany diýip peýgamberiň tiýleg edip peýgamber hormat edip şol jeletler tutýarsyňyz, siz korkmaýarsyňyz ki halaf-ı şeriat jeletleri bilen günah bilen sogaby üşürip sporm adamdan korduny bermeklik bilen şu şeriatda ters jelen tutmaklyk bilen siz gorkmaýarsyňyz ki sizin şu etmekliňiz şu dini dünýä tatmaklyk şu Hudaý Taalaň aýdanna siz şoňsyny girýärsiňiz we girmeýärsiňiz diýip şu Hudaýyň benneti başgaky musulman dogry musulmandan gorkudypdyr. Şu taýdan tödüň soňşy aýtjak Kur'anym tokonni ýamaşda ýer aýtýan Hanefi mezhepde fakat bir çowun peýgamberiň bolanyny jelese dini onda ýeri ýok, içeri ýok, gadan herkedip dat pişirip adamlar üşüp çaşyrar ýok. Tadaja başgaky jelese hay dini ýalak, ahunçuk jelese diýen bir ona bilen hasır pişirip bolýar da ýok. Has sadaja bir jelese ki şondan peýgamberden görünmelisin bir gijesi bir günde. Şoňa ejada ba, ondan gaýry musulman dogan Hanefi mezhebe göre be hiç ondan dogry däl. 7 günäkarçylyk şu okyp duran Mawlud Hanylar.